Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu babatından Bukhari ve Müslim hadis kitaplarında Usame bin Zeyd radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye İza sami'tumut ta'una bi ardin fela tedhuluha ve iza vaka'a bi ardin ve entum fiha fela tehrucu minha. Eğer diye bir yerde yokunç kesel bar deyip eşitseniz ol yere gitmeyin diye. Eğer yaşayan yerinizde yokunç kesel peyda bolsa ol yerden daşına çıkman deyip aydı. Naşuun kuğunna şu ulu devletlerin edip oturan işleri var şu virüsten qoranmak için şu Peygamberimizin diyeni. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl bundan öň bize şu hili ýagdaýda nähilek özümizde alyp barmalydygyny näme öwredi? Şol 1400 yıl bundan öň aýdan zady bize näme ýolumuzy ýagtaldyp dur. Şoň üçin näme musulmandygyny ýene bir gezek musulman hökmüne biz näme betelem şu zatlar bizim imanymyzy artdyrýar. Ana şu Peygamberimizin gorky diýişi alakka insanlar şoňa Peygamber diýip eden ok bular elbette. Köp bölegi. Emma näme şu gorkozma göre hereket edýänliklerini görýär. Yani Peygamberimiň diýişi alakka ýollar ýapyp çykmaň, girmäň diýip näme goranmak üçin şu keselden.